Türkmenistanyň iqtisadiýatyny diversifikasiýalaşdyrmak arkaly ösüşini obakyjylyk budagyny ösürmek üçin sow telekeşilik aýratyn orun eýilýär. Türkmenistanda import haritlarynyň orun tutýan önümleri öndürmäge Howuz budagyň wekilleri işçiň gatnaşyp, olar öz önümlerini daşary ýurtlara izgiderli eksport etmek, şeýle-de içerki bazar üçin etmek aladasyny edýär. Telekeçilere obakyjylyk ekillerini ýetişdirmek, mallarçylyk we beýleki önümçilik işleri üçin ýurduň dürli künjeklerinden uzak möhletlen ýerler bölünip berildi. Şonuň netijesinde hem hususiýetçiler önümçiliginiň mukdaryny ýokarlanyp, haritlary eksport etmäge başladylar. Medpugat neşrine berilen maglumatlara görä, bir ýylyň dowamynda hususy ekrançylar 17,5 million ABŞ dollarynyň gowrak pomidary daşary ýurtlara satdylar. Şu ýylyň dowamynda pomidor ösürip ýetişdirmek üçin telekeçiler tarapyndan ençeme ilaçxanalar açyldy. Pomidor önümleri esasan gyda ýurtlaryna eksport edildi. Türkmenistan telekeçiler beýleki obakyjylyk ekillerini eksport etmek boýunça alyp baran işleriniň netijesinde 2,7 million dollardan gowrak gök bakçy ekillerini, 2 million dollara goly hem meweleri eksport etdi. Däne lekin ekmäge hem girişen telekeçiler şu ýyl şaly hasyl ýagnadylar. Olar 1,8 million dollardan gowrak ekini daşary ýurtlara iýerdiler. Telekeçiler türli görnüşli konditer önümçiligini hem işçiň öýleşdirýär. Şonuň netijesinde hem çykarılan süýjülikleri daşary ýurtlara eksport edýärler. Şeýlelikde hususy kompaniýalar tarapyndan tamamlanyp barýan ýylda 1,2 milliondan gowrak önüm daşary ýurt alyjylara ýetirildi. Şeýle hem ýer şahly mallaryň dolanan garyny eksport eden ýerli telekeçiler önümiň 90 000 dollara golaýyny, tebii garwalynyň bolsa 15 000 dollara golaýyny eksport etdiler.